zemini keramat taýsyz gözellik, mehriban, mehribay watanlar watan. Alhamma eýsilmejek gönözlük, mehriban, mehribay watanlar watan. Salam mehriban tamaşaçylar edýden dostlary. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne, gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda her bir günimiz toy bayramlara, şanly wakalara beslenýär. Bize şeýle bagtyýar durmuş peşkeş beren gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag bolmagyny, ömrüniň uzak bolmagyny tüýsüregimden arzu edýän. Ine şeýle ýaxşy arzulary bilen siziň ähliňizi saýrak bilbileriň owaza atly gepleşigimizde tamaşa etmäne çagyrýas. Gepleşigimiziň şu gezekki sanyny Türkmenistanyň Magtymguly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň eglan eden Gulbaga adynaky çagalar bayragynyň eýesi bolan aýdymçy sazannalarymyz gatnaşýarlar. Mehmanlar gepleşigimize hoş gördük. Alan bayraklaryňyz gutly bolsun. Şol bayraklaryňyzyň iýi dowamly bolsun. Gepleşigimiziň şu gezekki sanyny mehriban körpelerimiziň girek boýsançlaryny aýdym sazlaryny size eşitdireriz. Gepleşigimiziň şu gezekki sanyny Aşgabat şäheriniň Medeniýet müdürliginiň 3-nji çagalar synagat mektebiniň okuwçylary sazanlarlyk eder. Jigim alan bayragyň gutly bolsun. Öz ýürek boýsançlaryňyzy ileşlerimize ýetiräýsiň. Salam, men Aşgabat şäheriniň ýerleşdirilen 50-nji orta mekdebiň 2-nji sinip okuwçysy Goşgar Şasenem. Men bu ýyl Gulbaga bayramynyň eýesi boldum. Birinji men boýsançymyň çägi ýok. Bizi okumagymyz üçin, aýdym aýtmagymyz üçin giň mümkinçilikler döredip berýär. Gahrman arkadağımda, arkadalı gahrman serdarımda köp sağ olsun aýtýar. Sağ ol Şasenem, arzuwlaryň hasyl bolsun. Siziň gepleşigimize aýdym getirdiňmi? Awa. Gepleşigimize nähili aýdymlar getirdiň? Çapak ellerimiz. Eje aýdymy getirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Mehriban tamaşaçylar edýän dostlar, ine gepleşigimiziň şu ýerine Şasenem Goçgarowanyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlary size eşitdirýäs. Yollarımı izlan sensin, izlerimi izlan sensin, izlerimi izlan sensin, bağlan deyip sözlen sensin.
özüňiz bilen tanşadaýsaňyz. Men Aşkybar şäheriniň Ýunus Emre adynaky 40-njy orta mekdebiň okuwçysy Begenç Anna Nazarov. Men mektepden daşary Aşkybar şäheriniň Medeniýet müdürlüğiniň 3-nji Charles mektebine skripka hunaryny okuýaryn. Gepleşigimize getiren owadan saýlandan çalyp beräýseň. Gepleşigimiziň şu ýerinde Begenç Anna Nazarowyň çalmagyna ajaýyp sazlary sizleşdirýär.
alan bayragyň mutly bolsun, höwri köp bolsun. Öz ýürek goýsançlaryny iýleşlerimize ýetiräýsiň. Men Aşgabat şäherindäki 1-nji orta mekdebiň 7-nji synp okuwçysy Ogultaş Pelwanowa. Men alim bilime, döredijiligi, milli sanatymyza aýdym sada göwün beren, öz zekini deňduşlarym ýaly Gulbawatyna çağlar bayragyna münasip boldum. Bu garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan Bedawatly at muradyň mekany diýilip atlandyrylan ýylymyzyň şatlygyny goşalanyrdy. Men aýdym aýtmak söýýärin we Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň 6-njy çağlar sanat mektebine fleyta hünäri boýunça bilim alýarin. Bize şadiýan çağlygy bagş edip okumagy, öwrenmäge, aýdym aýtmaga, saz çalmaga, sport bilen meşgullanmaga ähli mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadaly gahrman serdarymyza tüýsürekden sag bolsun aýdýan. Goý, gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak, tutýan tutumly işleri elmi damara başyk gara besensin. Sag ol Ogultaş, saňa da okuwlaňda aýdym saz elemine uly üstünlikler arzu edýäs. Gepleşigimiziň şu ýerinde Ogultaş Pelwanowanyň hem de Aşgabat şäher medeniýet müdirliginiň 6-njy çağlar sanat mektebiniň hor töpörüniň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaň bir ýerine tamaşa edeliň. Hasanlarım bak
bolsun, höwrü köp bolsun. Öz ýürek buýsançlaryňy iýleşlerimize ýetiräýsen. Başysyna. Men Aşgabat şäheriniň 41-nji orta mekdebiniň okuwçysy Şöhrat Abdurrahman. Mekdepden boş wagtlarym Aşgabat şäher Medeniýet Müdürliginiň 1-nji klass sınıf mekdebiniň fortepiano bölüminde okuýarym. Ol ýerde aýdym aýtmaga saat çalmaga öwredýärler. Onha 2026-njy ýyl galarsız baky biter Türkmenistan Bedowat atmanadyň mekan ýylla durmuşymda ýatdan çykmajak fursatlaryň biri boldy. Onha Türkmenistanyň maktumuladyna ýaşar gulamasynyň gulwawadyna çağalar baýragyna eýe boldum. Men begenjimiň buýsanjymyň çägi ýok. Bir çağlara aýdym saat çalmak mümkinçilikleri dölet beren gahrman kadamyda alkadal gahrman serdalmada çağa ýylanda sagyrsyň aýdal goý gahrman kadamyda alkadal gahrman serdalmadyň janlar sagyrsyň ömürli uzak bolsa alp baýlan işleri lowa çarsyn. Sag bol Rahman, saňa da okuwlaňda aýdymsaz eleminde uly üstünlikler arzu edýär. Gülelekli sakralarda, dağlarda, käkilikler owaz edýär baglarda, aýdymsazly bu bagtyýar çağlarda zeminnäki cennet mekany gördüm. Mehriban tamaşaçylar, edýden dostlar, getmeşigimiziň şu ýerine Rahman Şöhratowyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlaň bir ýerine tamaşa edeliň. Sağ olun aydımçı sazanlar, gelip gepleşigimize gatnaşanyňyz üçin, ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin, alan baýraklaryňyz gutly bolsun, baýraklaryňyzyň ýyly dowamly bolsun. Okuwlaryňyzda aýdymsaz eleminde uly üstünlikler ýaran bolsun. Mehriban tamaşaçylar, edýän dostlar, gepleşigimiziň şu gezekki sanyny size görkezmek isleýän aýdymsazlarymyz söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Şeýle mümkinçilikler döredip beren gahrman arka dağımyza, arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsunlarymyzy aýdýarys. Goýlaryň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Tutýan tutumly işleri elmedama rowatçyklara beslensin. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna duşýança hoş, sag bolun.